Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. İranyň demirgazyk sebitlerine ýaşaýan etnik türkmenler Nowruz bayramyny fiil suwunyň astyna ozanly çuwanlykda garşy aldy. İranyň dürli welaýatlary şol sanly il arasyna türkmen fähra adlandyrylýan ýerleriň ilaty tas soňky 10 gün bäri agyr fiilden we suw joşgunundan ejir çekýär. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň nobatdaky sanyny İranyň il arasyna türkmen fähra adlandyrylýan sebitlerini şeýle-de Türkmenistanyň İran bilen ara çäkleşýän regionlaryny ýüze çykan soňky howa hadisalarynyň netijesinde dören suw joşguny we olaryň ilatyň gündelik durmuşyna ýetiren täsiri barada gurrun edilýär. İranyň Mehr habar gullugy 28-nji martda fiilde wepat bolan adamlaryň ýurt boýunça umumy sanynyň 44 adama ýetendigini habar berdi. Soňky 10 gün bäri ýurt boýunça şol sanly türkmenleriň köpçülikligini ýaşaýan welaýatlaryna fiil suwundan ejir çeken oba şäherlerdäki ýaşaýyş durmuşy görkezýän videolar sosial media ulgamlaryna giňen paýlaşylýar. Olardan ma'lum bolşuna görä fiil we onuň ýany dören suw joşguny il arasynda şol sanly İranda ýaşaýan etnik türkmenleriň arasynda sözüň dogry manysyny ozanly çuwanlyk döretdi. Asly İranly aktivist Yusuf Kor Azatlyk Radiosu bilen 29-njy martda geçirilen telefon töhbetdeşligini fiil suwuna şaýat bolan ildeşleriniň en çemesiniň sözlerine salgylanyp türkmen fehradaky soňky ýagdaýlary suratlandyrdy. Mart aýynyň 21-ine Nowruz bayramy bolýar. Şo Nowruz bayramyndan 3-4 gün öňçäpmi başlaýar hawaň bulanmagy, gaýly hawaň gelmegi. Hawa gaýlap başlaýar, ýel ötüp başlaýar, ýerinden hem çağwa berýär. Çağwa diýipdim, dol ýagýan ýagyna ýerini kesmäni 2 gün ýakyn, 1 gün ýarym diýilmän ýagýar-da. Oto 1 gün diýinjek ýanagat ýerde diýin ýaramda ony ara berip ýanadan näme şonu ýanak 1 gün ýanadan ýagyş ýagýar. Bu ýagyş tutuş şäherleri, owaları, ýekin meýdanlaryny baryny tuwat ýaşaýdy. Diýip Kor aýtdy. Azatlyk Radiosu İranyň Gülistan, Mazandaran ýaly demirgazyk welaýatlaryna baran fiil barada 25-nji martda habar beripdi. Şonda İranyň Türkmenistan bilen serhetdeş Gülistan welaýatynyň Akkala şäheriniň häkimi Amangeldi Zamiri şähere fiil suwunyň gelmegine 5 gün bolanyny garamazdan Akkala şäherine we onuň 37 obasyna ýagdaýlaryň ýaramaz bolmagyna galýanlygyny gurrun berdi. Zamiri'nin 25-nji martda isna habar agentligine beren maglumatyna görä Akkalanyň etrapçylaryna fiil suwunyň beýikligi 1,5 metr aralygynda saklanyp galýar. Akkala şäheri 5 bölegi bölünýär. Her bölegi yerli gulluklaryň 10 işgäri bellenildi. Olar ilaty azyk önümlerini paýlamak we ýardam bermek işlerini amala aşyrýarlar. Bu zatlary paýlamak işleri owalarda hem amala aşyrylýar diýip Zamiri aýtdy. Gülistan we Mazandaran welaýatlaryna fiilin gelmegi dowam edýän mahaly fiil suwu gurgun aeroportuna hem baryp ýetdi. Şeýle-de fiilin gelmegi bilen bagly İranyň 6 welaýatyna adatdan daşary ýagdaý ýylan edildi. 24-nji martda Gülistan welaýatynyň häkimi Mirhamad Garavi Akkalanyň 3-den 2 böleginiň suwuň aşagyna galanlygyny, bu şähere barýan ýollary hem fiil suwunyň gawap alanlygyny aýtdy. Şeýle-de ol şäheriň çetindäki en çem owady agyz suwunyň el ýeterli däldigini aýdyp, olary howadan ýardam bermek işleriniň dowam edýändigini belledi. Yusuf Kor'un İran'daki köp sanly etnik türkmenleriň sözlerine salgylanyp gurrun bermegine görä, güýçli fiil soňu bilen derýalaryň joşmagyna getirýär. Şeýle bir ýaşyň güýçli ýagmagy, olan çağwa görüşünde ýagmagy, bütün hem ýer suw batýar. Onuň ardyndan dağın suwam gelip başlaýar. Gurgan çay, Gara suw çaýy, ona sonra etrek aňrak türkmen faran Gunnogar tarapyna gitýär. Aňrak Horosona da geçýär, Horosondan göz başalýar. Şulan bary suw joşup başlaýar. Ona gurulan bentler var, ýolda tementden gurulan bentler var, simandan gurulan bentler var. Hemem näme toprakdan gurulan bent. Toprakdan gurulan bentlerine baryn dewsip geçýär. Diýip Kor şaýatlara salgylandy. Suw joşguny kümmet howuzdan has Gunnogary Akkala şäherine tüýşýär. Akkala şäherini suw basýar. Ilat ejir çekýär. Aktivistiň sözlerine görä, İranly häkimetler şeýle tebii hadisalary öňünden çaklap, halka öňünden duýduruş bermelidi. Bu fiilin ýetirjek ziýanyny azaltmak jähetden ören wajyp bolup durýar. Kadim Astrabat häzir adyn gurgan diýilýän şäherde uniwersitet bar. Bartynda klimatoloji okudylýar, hemmesinde ekspertler bolýar. Şu merkezlerde hökümetiň beýle organlaryna da şonu ýanak. Nähil bolup hökümet şoňa bir hawp edip ewünden halka duýduruş bermeýär.
bir mesele, birinci mesele da. İkinci mesele nähil bolup gerek çareler wagtynda görülmeýär. Hökümet öz wagtynda iline, öz halkyna şunu ýanak da bu hiç bir görülmedik çenden aşa ýaşyň bir küçüğün içinde ýagmagy, şoň ýagjaklygy, gelýän am tufanyň gaýyň nähil bolup gitişini ataplap durmaly ekspertler, adamlara duýduruş berip durmaly, habar berip durmaly, telewizionyň bilmedim internetten hemme mümkinçiliklerden, radyodan, beýlekden diýip koraýdýar. Bu aralykda Iranyň meteorologiýa agentligi 26 martda üstümizde günlerde Iranyň ýurdun durly künjeklerini güýçli siýlin gelmegine garaşlýanyny duýdurdy. Agentlik Tehrana sişenbe we çarşenbe günleri siýil gelmegine garaşlýanyny duýdurdy. Gülistan vilayeti hem suw astyna galdy. Media maglumatlaryna şäherde hereket mümkinçilikleriniň diňe gaýyklar bilen çäklenýäni habar berildi. 26 martda Twitter sosial media ulgamyna peýda bolan videoda Gülistan vilayatyny wekilçilik edýän bir kanun çykarjy gaýykda siýlin getiren ziýanyny barlaýar. Gülistan vilayatyny etnik türkmenler köpçülik bolup ýaşaýar. İran İslam Respublikasynyň hökümet Türkmen Sehra adyny resmi derejede ikrar etmeýär. Ýöne etnik türkmenleriň arasynda Türkmenistanyň günorta gün watarara çäginden başlap, Hazar deňiziniň aýlawyndan aktivistiň sözlerine görä, Iranyň 80-100 kilometr içine çenli bolan aralykdan günnogorda maşada çenli uzap gidýän giňişligi Türkmen Sehra diýilýär. Hökümet bu ady resmi derejede ikrar etmeýär. Türkmen Sahra diýende Türkmenistan Jemhuriýetiniň ara çäginden geçsen, günorta tarap hereket etsen, şu Hazar deňiziniň aýlanýan çetine çelin bütün Türkmen ýaşaýar Hazar deňiziniň ýakasynda. Şonun günnogora tarapda Maşat diýen şäher we Horasan diýen vilayet bar. Şoňa tarap gidiber tutuş Türkmen şol. Diýip koraýtdy. 29 martda Dünýä Türkmenleri gepleşigine beren interwýusyny Aşgabatly publisist ýazyjy we taryhy öwrenji Amamurat Bugaýew Türkmen Sehra topraklarynyň Iran bilen Rus imperiýasynyň arasynda 1828-nji ýylda gol çekilen Türkmen çaý şertnamasy bilen Irana berilendigini gurrun berdi. 1828-nji ýylda çekilen serhetdir şol. Ortiýet bilen Iran şahlygynyň arasynda Türkmen çaý şertnamasy diýär. 1828 ýene 9 ýyldan 200 ýyl bolýardy. Türkmenlere geňeşilmezden Türkmen Sehran Türkmenliň elinden alınanlar. Diýip Bugaýew aýtdy. Iran bilen Rus imperiýasynyň arasynda gol çekilen Türkmen çaý şertnamasy bilen Yerevan we Naxçıvan hanlyklary Rus hökümranlygyna geçirilýär. Ulalaşykda olardan başga da çäkler kesgitlenýär. Şol sanda ýazyjy Bugaýewiň türkmenleriňki atlandyrýan topraklary hem Iranyň hasabyna galýar. Ol döwürlerde tire taýpa dagynyk ýaşaýan türkmenleriň institutlaşan döwlet gurulşy ýokdy. Şol sebäpden olaryň resmi taýdan halkara derejede ikrar etdiren territorial bütünligi hem ýokdy. Munyň şeýledigini taryhy çeşmeler aýdýar. Geň ýeri 1828-nji ýylyň 10-njy fevral güni gol çekilen 16 maddalyk Türkmen çaý şertnamasynyň tekstiniň dolu görnüşi häzirki wagtda Azerbaýjanyň Daşary işler ministrliginiň web saýtyna dolulugyna çap edilýär. 16 maddalyk Türkmen çaý ulalaşygynyň adyndan başga hiç ýerde türkmen sözi ýeke gedekde agzalmaýar. Türkmen Sehra baran fiil we onuň ýany däli porhany bolup joşan suw barada gurruňy dowam edip asly Iranyň syýasy aktivist Yusuf Kor Sewitden gelýän video ýazgylary we beýleki maglumatlary esaslanyp Iran hökümetiniň ýerli halkynyň dadyna giç ýetişendigini öňe sürdi. Gelýän video ýazgylarda da bar şol, ýazylýan tekst ýazgylarda da bar. Hökümet tarapyndan az gollaw gelýär, giýjenrak wagtynda hiç şeýle gelip bilmediler. Hasan suw basyp barjak derejesine baryp dämi. Berjek bererin berenden soňra hökümet herekete geçdi diýerler. Diýip koraýtdy. Iran türkmenleriniň arasynda suw joşgunyny düşürilen videolar sosial media ulgamlaryna giňden paýlaşylýar. Olarda köçelerde gaýykly gezip ýören adamlar, tamlaryň üçünden suw astyna galan köçeler video düşürýän adamlar, defesine çenli suw içmen ýüklü maşinlary, fiilde harap bolan goýun geçiler we beýlekler görkezilýär. 26 martda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Iranyna güýçlü çawga ýagmyrlarynyň netijesinde bolup geçen suw joşgunlarynyň ejir çeken vilayetlarynyň ilatyna özüniň duýudaşlygyny beýan etdi.
Ministrligin köpçülüklüğün habar verişleri işçileri üçin ýaýradan habaryna şeýle diýilýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Eýran Islam Respublikasynyň Daşary işler ministrligine diplomatik notasyny uratdy. Onda Türkmenistanyň hökümeti Eýran Islam Respublikasynyň güýçli çagwa ýagmyrlarynyň netijesinde bolup geçen suw joşunlaryndan ejir çeken welaýatlarynyň ilatyna özüniň duýgudaşlygyny beýan etdi diýilýär. Şeýle-de habarda iki goňşy döwletleriň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklara esaslanmak bilen Türkmen tarapynyň Eýranyň halkyna özüniň doganlyk goldawyny beýan edendigi hem bellenilýär. Ýatdasak Türkmenistanyň sil sebäpli Eýrana bildiren duýgudaşlygy Balkan welaýatynyň günorta we günorta gün watar çäklerine gelen güýçli siliň we suw joşgunynyň fonuna bolup geçýär. Eýsem Türkmenistan silden ejir çeken goňşy Eýrany, munyň bilen bir hatarda demirgazyk Eýranda ýaşaýan etnik türkmenlere nähildir bir ynsanperwerlik kömegini hödürledimi? Häzirki wagtda özi Ýewropada ýaşaýan asly Eýranly aktivist munyň beýle däldigini aýdýar. Aynen sagat Türkmenistan'dan bir das yerli diyen hiç şeyli gururun yok. Halkın içinde de indi halk köp vakitten beri Türkmenistan'dan umidin üzüle de. Yani Türkmenistan'dan ilkirken umidleri vardı. Yine Türkmenistan Kızıl Yarımay Cemiyeti diye bilmedim. Şunu yanaktan halkara cemiyetleri var. Yani halikini Kızıl Haş Cemiyeti diye beylik diye. Türkmenistan İran menen ilçhanası var katnaşıktı. Deyip kor aýtdy. Eýrana türkmenleriň köpçülüklüğün ýaşaýan welaýatlaryna silin gelmegi Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň administrativ merkezine we onu goly obasyny sil suwunyň basan mahalyna gawat geldi. Azatlyk radiosu Balkan welaýatynyň bereket etrawyna 18-nji martda giýjöýlen başlan çabıgy we onuň netijeleri barada habar beripdi. Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň administrativ merkezini we onu goly obasyny sil suw basdy. Ýaşaýyş jaýlarynyň döwlet edaralarynyň onlarçasyna deper etdi. Onlarça maşgala orta mekdepleriniň binalaryna göçürildi we bereketdäki halkara demirýol stansiyasy yapyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna ýyl-ýyldan sapar edýän habarçysy habar berýär. Bu wakanyň ýa-da prezident Gurbanuly Berdimuhammedow sil gelmegi bilen baglanşykly öňüne alyş çärelerini öz wagtynda guramak boýunça zerur işleri geçirmänligi üçin diýip ýurdun goranmak ministrine duýduruş we onuň ornunwasaryna käýinç yglan etdi. Deyip Azatlyk radiosu 22-nji martda habar berdi. 26-njy martda Türkmenistanyň Eýrana duýgudaşlyk bildirip, öz ilatynyň üstüne awanan sil joşguny barada dil ýarmaýanlygy baradaky sorag bilen 27-nji martda Azatlyk radiosu Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň bir jogapkär resmisine ýüzlendi. Ol ýurtda bolup geçmedik waka barada duýgudaşlyk bildirmeň hiç ýyly manysynyň ýokdugyny hem aýdyp, Balkanyň bereket etrawynda sil joşunynyň bolandygyny inkar etdi. Ýatdasak Daşary işler ministrliginiň agzalýan resmisi ýurdun hidrometeorologiýa agentliginiň 17-nji ýanwarda Aşgabatda turjak güýçli ýel baradaky çaklamalaryny ministrligiň paýtagtdaky Daşary ýurt wekilhanalaryna habar berip, bu maglumaty halkdan ýaşyrmagyň sebäpleri barada özüne berilen soragy beren jogap bilen ýatda galypdy. Ol şonda şeýle howa hadisalarynyň adatydygyny aýdyp, olaryň Ýewropada da, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna da, Türkmenistanyň goňşularyna da bolup durýanlygyny aýdypdy. Onuň sözlerine görä güýçli ýel Kaliforniýada da turýar. Türkmenistanyň howa hadisasy bereket etrawy bilen çäklenmedi. 29-njy martda Azatlyk radiosu etrek etrawynyň ýaşaýjylarynyň hem suw joşmalarynyň ejir çekýänligini habar berdi. Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň etrek, ozalky Gyzyl etrek etrawynyň ýaşaýjylary Sewitdäki suw joşmalary, ýollary we ilatly ýerler basan sil suwlar derarly 20-nji martdan bäri gawagdy. Ýurdun başga ýerlerinden özüňelikde diýen ýalatyrlar diýip Azatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. İran türkmenleriniň ýaşaýan oba şäherlerine dören tebiği betbagçylyk Türkmenistan türkmenleriniň arasynda öz kowumdaşlaryna garşy duýgudaşlyk we raýdaşlyk duýgularyny oýurdymy? Ýazyjy Amamrat bu gaýfyň sözlerine görä onçoklu däl. Ýöne beýlik tarapdan Türkmenistanyň at gazanan artisti we medeniýet işgäri Parahat Amandurdyýew 26-njy martda özüniň Instagram sahypasyna Türkmen sehradaky musulman doganlarymyza Allaham kömek etsin diýen ýazgy bilen Türkmen sehrada silden soň düşürilen bir videonu paýlaşdy. Döwlet ýetçiligine Watan habarlary gepleşiginiň ozalky alyp barjysy Mergen Anna Muhammedow onuň aşagyna Allah yardım etsin diyen tesvir kaldırdı. Finçiler bu reaksiyanın resmi Aşgabatyň mainstream hasaplayan sunugu diýişgärler üçin adaty däldigini aýdýar. Geçer gider kıyın günlerim barısı dinger yine
kıyın olsun insanların arası, yürek mıdam mehribanlık